etýän ibadatlarymyzy kabul etsin. Okulca hutbanyň türkmençe terjümesi şeýle ki, ey Allah'ın bendeleri, Allah Teala'dan korkun ve bilin ki Allah Teala bizim dinimizi kamilledi ve bizlere şu kamil dine amel etmek bilen ve şoňa ýabyşmak bilen, şoňa tabi bolmak bilen bizlere emretti. Kur'an-ı Kerim'de Allah Tebarek ve Teala aytti: "Euzu billahi mineşşeytanirracim. Ve enne hâzâ sirâtî mustakîmen fettebi'ûh ve lâ tettebi'u's-subula feteferraka bikum an sebîlihi." Yani Allah Tebarek ve Teala aytýa, "Şu diýe men dogry ýolumdyr, mustakîm bolan halynda, dogryja ýolum ki sizleri mustakim ve beheş tarafa, saadet tarafa sizleri ekityen yolum diýip şi Kur'anyň ýoly, İslamyň ýolyny Allah Tebarek ve Teala şeýdip muarrif etdi. Men ýolum minha şu bir ýolly. Mustaqim ýol fettebi'uhu. Şol ýola tabi bolun, şo ýola girin. Ve la tettebi'us-subul. Amma bu ýoluň gyragyndan bir enhirafi ýollar vardır. Subul diýip jem etdim mutada. Başka yollara, muteferrik bolýan yollara tabi bolmaň. Mustaqim jahtadan gyraga çykyp, fer'i yollara girip, feteferraka bikum an sabilihi. Sizi o yolla Allah Tebarek ve Teala'nın ol mustaqim yolundan, dogry yolundan adaştyrar diye. Dogry yoldan munharif bolarsyňyz. Yani şol Kur'anyň berkedýän yolundan, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ma'rifi edip goýan yolundan her zady ki Allah we Resul şonu ýollayıp ştadan gitmeli, şu ýoldan gitmeli diýip bizlere öwrkedip muarrifi edip rahnamay edip goýan bolsa, Allah Teala aýtdy: "Fettebi'uhu." Şu dogry ýola tabi bolun diýär. Amma oň çykaran ýoly, müň çykaran ýoly, soňra çykan bir muhdes bolan, bid'at bolan, soň täzeden döredilen ýollara öz zihnine owadan gelip, ýüregiňe gowrak ýokup, o yollara tabi bolsaň, feteferraka bikum an sabilihi. Allah'ın yolundan o seni gumrah eder. O seni munharif eder, yoldan çıkarır diýip Allah Tebarek ve Teala aýtýar. Pesonna her bir amali ki şeriatda asli yok bolsa, ona Kur'an'dan sünnetten delili yok bolsa, şol munharif etýän yollar şu. Ol adamları gumrah etýän adamlaryň we şeytanlaryň çykaran ýollary ona bid'at diýilýär, ibtida diýilýär we Allah'ın ýolundan adamy alyp munharif etýän ýollar. Peýgamber sallallahu aleyhi we sellem bir mübarek hadisinde aýtýar: "Men amila amalan leysa aleyhi amruna fehuve rad." Her kim bir amalyny etse, şoňa biz emretmän bolsak, ya bizim ýolumyzdan däl bolsa, ödünden çykarsa, ol amal merdutdur, kabullädir diye. Yani dinin içinde adam öz yüreğine wara, hawaý nefsine wara yol bejer bermeli ödüne. Bir işe etsen gowy, şine etsen wara kän gowdat boljak diýip öz ýanyňdan yol döredi bermeli. Men ahdata fi amrina hada ma laysa minhu fehuve rad diye ýene bir hadisde. Bizim şu dinimizde her kim täze bir zat çykarsa, dinin ödünden däl zatlary ödünden döretse, ol amal merdutdur diye. Sevap bam kadimesin Allah'ın ýanyna kabul däldir, ol merdut amaldır diye. Onda musulman dogallar bid'at diýeni, yani dinne täze çykarylan zatlar, ol sahih dini şu Allah'ın mustaqim ýoluny aradan aýyrýanlar. Eger köfeli verse, milletin arasında yayra verse, ol sünnet bolan, Peygamberin yolu bolan, sirat-ı mustaqim bolan yolun yerine alýa da adamları enhirafi yola salıp goýberýär. Ne bir rivayette Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aýtýar: "Her bir kavmi özlerinden bid'at döretseler, bid'at çıkarışlarına wara şu anda da sünnetten ellenmererler diye." Sünnet yani şu doğru yol, Peygamberin yolu, sırat-ı müstakim. Her ne kadar bid'at tarafa gittikleri sahi
şol endada sünnetten daş bolarlar we sünneti elden bererler diýip Peýgamber sallallahu aleyhi we sellem aýtýar. Ve sonra lazım ki ey musulmandy bollar biz şu peýgamberiň ýoluna ýabyşaýlyň we Peýgamber sallallahu aleyhi we sellemin sünnetine temessuk edeýliň. Bid'at çıkarmaklykda, bid'ata amel etmeklikde ulkan bir mefasitler var. Yan kaydışımız yana her bir bid'ati kiyeliye on karşısında bir sünnet terk bolýar. Ýoş köfeli berse ahir dinin özi aradan gitjek, bid'atlar on yerini tutjak. Kemayinki şojure hem bolupdyr musulmanda bollar görüp dursak, alan borta bar zatlar iki adamdan arasında din hesap edilýär we bir nefer gelip şol adamdan arasında jari bolan zatları inkar etse bir din näki, mün delili ýok. Peýgamber etmändir, sahabeler etmändir. Bir berde çıkan zat diýende adamlar şonu qyyn görýärler aýdan inkaryny. Bu alymyň aýtýan zadyny. Awa bu meselen täze çıkan ahulla ya täze çıkan mollalar bile hemme zady eki-ekiden aradan aýryp barýar diýerler. Hani öňkü ahulla şonu bilmeýärmi ýa öňkü mollalymyny bilmeýärmi diýip bizim delilimiz musulman bollar Allah'ın kitabından ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetinden bolmaly. Bir ameli ki onun delili yok bolsa kitaptan sünnetten şoňa diýilýär bid'at amalliýär. Onu wagty sabit bolsa ki delili ýokdugy her ne kadar munlara unçak bizim ata babalarymız edenler bolsalar onu rahat garakda goýmaly musulman adam. Bid'atın ulkan bir mefsedetinin biri şiki ol ademi ki bid'at çıkarya, bid'ata amel etya, bid'at döretýän adam ol adam hakikatta öz lisan hali bilen aýdyp Allah'ın dini nagysmyşdyk. Men şu döreden bid'atym bilen Allah'ın dinini kamilleşdirdim diye. Derhal ki Allah tebarek ve teala Kur'an-ı Kerim'de aýtdy: "El-yevm ekmeltu lekum dinakum." Şuun men dininizi kamil ettim diýdi Peýgamber sallallahu aleyhi ve sellemin Haccetul Veda'a gidende ahirin lahazat hayatında. Şonna aýtdy: "El-yevm ekmeltu lekum dinakum." Dininizi kamilleşdirdim, kamil boldy dininiz diýdi. Inne ol sahibi bid'at döretýän adam ol kamil dinin gelip nämetine ezafe etjek bolýar. O din ki kamil bolupdyr. Kamil bolsa yani inni üstüne goşmaklyga yeri ýok. Amma ol adam lisana hala aýdyp ki yok dinin şu kısmeti kemçiligi barmışdyk, ştatyny nagysmyşdyk. Men bu tatyny dogruladym, ne war owadan boldy. Dinini beter jalip boldy, adamlar dine jezip boljak, adamlara hewara cezzap boldy diýip şu jere etikad etdigi şu. Onda hewara bir hatarnak tat musulman. Herçenki agdy bilen şahit aýtmasyn many. Agdy bilen iddia etmesin din nagysdy. Veli wezzap duranda ahir şu taýa bar ýaşaýtýanlar, etýän işleri we bolup duran halaty. Yine bir zereri ve mefsedeti bid'ata qıyan adamlar ve bid'at çıkaryan adamlar şol bid'ata ehemmiyet koyuşları yana sünnetten olur soğuyela. Bid'at zatlara, son çıkan zatlara alağamen ama Peygamberin sünneti şeriatta aslı bazatları olur aydınlı yok. Ona kan alağaları yok. Nemunetinden kan varyanların musulman da olur. Bir asli yok zatlar bir giderek merasimler ki aramızda mesela mentegamızda berguzar bolýandyr bir münasibetlarda zatlarda orta var adamlar ki aslan şayet namazlarını doğru okuymayan bolsalar 5 wagt cemaate gitmeyen bolsalar şayet aradasında mahkemde olsun ama falan yerde bir merasim var falan jere merasim diýip şol merasimi heýwara dagyk durup şoňa gidip hatta şoňa harç goşmaly bolsa harç goşup şoňa der gerim durýandyrlar. Bid'atın adamı şeydip yani doğru yoldan çıkaryanı bir nişanatışıdır musulman diyorlar. Bid'ata gerim olmaklık, bid'at tarafı şeyle kızgın durmaklık, adamları sünnetten Allah Tebarek ve Teala'nın doğru yolundan, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in görkeden yolundan adamları savutya, adamların o sünnet olan amalları etmekliğe söz etya adamları. Ama bid'at amalları görkedenini ma'rifi edenini heyvara nişat tafıp, ona heýwara guruh gidip hemme yerde jem bolup falan yerde falan zat okul edip şoňa şey jem bolmaklyga heýwara haris bolýandyrlar. Derhal ki bir bid'at şu taýlary baranyň bilen adamy günah bolsa wa sewaby ýok o taýda.
Ondan sonra musulman dogallar dinin içinde bid'at her näçe köpeli berse, bid'at diýenleri goşulýan zatlaryň bir towary bir hurafat, bir akıllı adam teorekten wezzanna atlan bir kabul etjek zatlary da, bir biderek bir meselen bir sada amalle bilen dinin usul bolan we asli kısmatlaryny etmäni, namaz okymani, zekat bermäni, jihad etmäni, zahmet çekmäni, meselen bir mevlid okuymaklyk bilen ya bir falan işe etmeklik bilen gelip necat tapacak bolýar, beheşte öldün aljak bolýar, bir rahatçyk tatly bilen. Ya falan ziyaretgah gitmek bilen, awa falan meselen nämi ziyaretkanyň üstünde bejerilen bir zerih bilen, gümmet bilen şondan ýabyşyp, şoňa tewassül edip, rahatçyk o muşkilini şon bilen hal etjek bolup telaş etýär. Şeýle bolmaklyk İslami daşyndan wezzep ýören adamlar. Ol adamlar ki hangi İslam'ı tanımayala, veli tahkik edip böyle mesela bir kafir adam, başka dinlaki adam, hakkın idinine gelip yo, tahkik edip yo, gelip teorekten uvarsa mesela bir musulman adam, ama İslam'ı tahkik edip adamın, musulmanlar uvarya gidip terle mesela bir kabrın üstündeki becerilen bir zerihden, bir demirden sallanışıp, şonu tifalap, şonu okşap, şondan gelip hacetlerini dile oturan uvarsa. Näme diýer şol adam? O diýer hab näme fargatdan näme bolup ýören ýolum bilen. Men iki meselen bottarasmyşdygym. Bota meselen men fifalap bottan dilap ýörenmesem bir gelip bir demirden bir zarihden dilap ýör. Fargymyz näme diýer? Ya bir budaý adam meselen budaň mujassemesine ýabyşyp şon bilen şonu mesedip şonu fifalap ýörenmese musulmany oraya meselen bu da gelibinde kabryň daşynda şey dip ýörenni oraya. Ya Mesihi meselen Hazreti İsa mujassemesi bilen başga dindäki adamlar bizim dinimizde musulmanlar at-taqiyala hab bilen öz bolup görüşleri hemşiki İslamda şumuşdyk diye hem İslam'ın bir teleke ma'rifi bolmaklygyna sebep bolýar bid'at zatlar etmek musulmanlar bolýar. Bid'ata germ bolmaklyk. Bid'at öğretmeklik, sünnetten daş durmaklyk, şeýdip İslami cahanyanyň gözünde bir mecmuî az hurafat, bir işleri ki bimani bir edilmeli işler, belki işgal tutulýar başga dinlerden, kabbulan özlerim şonu edip ýödýär. Kamol İslamdan sert bolmaklygyna, İslamdan daş bolmaklygyna sebep bolýar musulmanlaryň şeýle aralaryny bid'atyň ýaýrap ýörmekligi. Bu başga da musulman dogallar bid'at barada heýere bid'atyň mafasida kendir. Onna habardar bolmaly musulman dogallar. İnnahab aglaba adamla ilimleri ýok, bilmeýle sünnetin nämeligini, bid'atyň nämeligini. Amma mawridi etimat ulamalardan olar ki sünnete amel etmeklige haris bolýarlar, bid'atdan adamlary gaçyrmaklyga telaş etýärler, şo ulamalyň ýol görkezmekliginden baýda istifade etmeli. Albatta her kim bu zamanny özde ilim kesbetjek bolsa elhamdülillah imkanat da bar, sünneti tanaryanak, bid'at tanaryanak, hemme şiň sawada hemme bu aklam özleri hemme mutalaada, tahqiqda bolmaly, amma ulamalyň nazarlarından, olanyň rahnamaylarından istifade etmeli. Her kim tawanna wara daş durjak bolmaly bid'at amallardan we telaş etmeli ki çekýän zähmeti etýän amaly Peýgamber sallallahu aleyhi we sellemiň sünnetine muwafyk bolsun. Qur'an-ı Kerim'iň werkeden ýoluna muwafyk bolsun. Ta etýän amaly Allahyň ýanyna kabul bolsun. Ta ertikun Allah tebarek ve taalaň mahzerine baranny kıyamet günne on eden amallary ala adamyň nejatyna sebep bolsun. Şu sirat-ı mustaqime giren adam bolsun. Näinki yol muqadyp, harç baryny edip, zähmet baryny çekip, zähmet baryny çekýär, näme-de bid'at ýollarda benne Huda. Zähmet çekipdir, ömrüni şu ýolda geçiripdir, amma ahyrda barýa hemme awaly haba'an mansura tozip giden ýany bir tozan bolup galy hiç bir eseri amandan görmeýär. Ol adam helak bolup galjak on bilen. Kıyamet günne bazı bir wajihler badır diýe, ol wajihler yani waj manzura adamlaryň özleri. Bazı adamlar badır, olar diýe kän zähmetleri çekipdirler. Dünyada telaş edipdirler. Veli hiç peýdasy ýok otaýdy diýe. Eden amallary hemmesi batyl bolup gidipdir. Nejatta tapmaýarlar aýtam ol adaga ýerýär şo juraatymda diýe. Sonda musulman dogallar heýwara habardar bolaylyň, bid'at diýilen zatdan daş duraýlyň, hiç wagtlam sünneti beýan edilende, peýgamberiň ýoly şeýlemişdik diýip delili, kitapdan sünnetten delil getirilende, oň beraberinde mugawemet edip, oň beraberinde gaýtam kep döredip,
dogry ýola çagyrýan adamlara at takyp, bula falan guruhdan, bula nämeden diýip, ol biderek gurunlara aýtmaýlyň, belki hemişe hak o hakykata tabi bolup gelýär. Inni münasibet bilen şu wagtlam öwümizde Şaban aýyň nisfi ýakynlapdyr. Bu da bir botower bid'atlaň döredilen münasibeti Şaban aýyň nisfi nime Şaban diýip portawar muňa faziletler bejerilipdir, portawar zatlar aýdylypdyr. Ulamalar aýtýar, nime Şabanyň fazileti barada aýdylan gurrunlar rivayet bolýan hadisleň içinde bir sahih hadis ýok diýerler. Nime Şabanna bir ati başga güller ýanap, başga gijeler ýanap bir Allah tebarek we taalanyň bir aýyamyndan bir aýyam. Oň üçine şo gije falan ibadet etdiň şu kadar sawap diýip bazyle bejeripdirler. Ya meselen Recep aýyň 27-sine muňa bir zatlary bejeripdirler. Leylatur Ragaib diýip muňa meselen 100 rekat namaz okuýsaň falan bolýar, näme bolýar diýip derhal ki hiç bir asli ýok şonuň. Bir sahtegi bir zat. Namaz okuýmak gowzat her gije okuýsan, nime Şaban, da okuýsan Şabanyň 5-nde 10-nda da okuý. Her açan okuýsan Allah tebarek we taala saňa namazyň barabarynda sawap berer. Amma inki gelakan bir wagty haslap, şo gijede 100 rekat namaz okuýsan şu sawap berli diýäkam, onu nerden aýtmaly? Ona Allah aýtmaly, peýgamber aýtmaly. Derhal ki aýtmandyrlamaly. Ya 6 rekat namaz okuýsan, biniýeti meselen o selameti biniyeti falan diýip bir öýe Allah'dan birat bejeripdirler. Muňa asli ýok diýe ulamalar. Bir mahsus dua bejeripdirler, şu gije hukman şu duany okuýmaly diýip, oňa bir asli ýok, zat bid'at bir zat musulman däwler bolar. Amma bir hadis Peýgamber sallallahu aleyhi we sellemden rivayet bolupdyr. Bäzi ulamalar onu hasan diýip bilipdirler. Allah tebarek we taala nime Şaban gijetinde ýeriň ýüzündäki adamlara bakar, olara günahlarını mağfiret eder, meger iki guruha günahlarını mağfiret etmer diye. Birti müşrik adamlara, Allah'a şerik karar veren adamlara günahlarını geçmer, biri hem muşahin, ol adamlar ki birbirine kinileri var, yüreklerinde kine var, birbirine düşmeni var, birbirine adavet var, şu adamlar Allah tebarek ve taala şu gecede yalkamar ve geçmer günahlarını diye. Şu hadisi Hasan diptir, Allame Albani ve başga ulamalar. Şeýle bolýan bolsa musulman däwler. Nime Şabanna ol asli ýok zatlar, meselen salat ragaib okuýjak bolup ya başga bir zatlar etjek bor bir bid'at zatlary gerim bolanymyzdan Allah tebarek we taalanyň magfiretini, rahmetini ömür şamil etjek bolayly. Näme bilen? Şirkden daşduraýlyn, kine adawatdan daşduraýlyn. Etiqadymyzy wezlaýlyn. Hudaýyna kerdi biziň etiqadymyzda şirk jaýlaşan bolamasyn. Allah tebarek ve taalaga şerik karar veren bolmaýly. Gyssanymyzda, ati wagtlarymyzda, dua edemizde Allah'ny çağırışymyz ýanak Allah'ın mahluğun çağıryan bolamaýly. Allah'dan tamaly boluşymyz ýanak Allah'dan gaýriden tamaly bolup ýörmäýli. Meridimiz waka gelip falan ewliýadan, falan gabrdan oň şefaatini dilep ýörmäýli. Oglugy biz bolmaýan bolsa, falan ýerde meselen falan gabra gidip, oňa gidip meselen bir nahdaňyp ya oňa bir zat nezr edip, oň ýanyna damak çalyp gelip bir hurafi işler edip, bir bidat işler edip, bu zatlardan öwümizde bir zat nefi getirjek bolup ýörmäýli. Bu şirkdir hemmesi. Näme diýili? Allah tebarek we taalaň bir öwünden diläýliň hemme zatymyzy. Eger etiqadymyz sahih bolup şirkden daş bolsak, şonda Allah tebarek we taala bizi ýalkar. Biram aramyzy islah edeýliň. Ne kadar aramızda bu aklam ihtilaf var. Ne kadar musulman bilen adawatı var. Dağıtkaları vazan ağzına adam sığın okuyor şu aklam. Nerede şula? Hemmesi ihtilaf musulmanlığın arasında. O musulman bu musulmanın hayrını islamıyor. Hemsayen hayrını islamıyor. Doğanın düşman. Şu zatla Allah tebarek ve taala'nın rahmetinin, mağfiretinin gelmekliğine mağrur olayanlar. Şu bir asli zatlar musulman da olur. Sırat-ı müstakimin içinde bolan zatlar, doğru yollar, bu zatlara ehemmiyet koyayım. Hem asli zatları etmeni bir tuvarımız nemet yet, o fer'i yolla bilen gelip Allah tebarek ve ta'ala na'udhu billah alacak bolyak, bir mufsatlı bilen, asancak zatlı bilen ömrü behişte alacak bolyak. Derhal ki behiş, yanca Allah tebarek ve ta'ala etti ve enne hâzâ sirâti mustakimen fettebi'uh dedi.
Beheştin yolu, Allah'ın yolu fakat birçi yol, o da müstakim yol, doğru beheşte var ya. Ol aylan dolan bolan yerler, yollar, inhirafi yollar, o şeytanın yolları. O zatla bilen insan beheşte varıp bilmeye, nicat tafıp bilmeye, sırat-ı müstakime girip bilmeye. Allah tebarek ve teala hemmemize sırat-ı müstakimde olup Allah Teala'nın kitabına amel edip Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnetine amel edip bid'atten daş durmaklığı hemmemize nasip etsin.